Prezident Serdar Berdimuhammedow 6-njy ýylyny ýurdun ilatyny Gurban bayramı bilen gutlap, haç parlylaryny berjay etmekler üçin Türkmenistanlylaryň müňlerçesiniň Saudi Arabistany padşahlygyna ziýaraty iýerilendigini aýtdy we ýurdun ykdysady kuwatynyň artdyrylýanlygyny öňe sürdi. Şu aralykda internetde Gurban bayramyny köpçülikleýin bellemek wagtlary peýda boldy. Türkmen bloggerleriniň edýän wagtlaryny adamlaryň canly satyn almak meselesini gysylýanlygy ýaňzadylýar. Ýöne ýurtdaky ykdysady meseleler, işsizlik we aýlyklaryň ýagdaýy, bu kynçylyklaryň mümkin bolan çözgütleri barada gurrun edilmeýär. Türkmenistanda bloggerler Gurban bayramyny köpçülikleýin zanyny soýup bellemegi wagty edýärler. Internet platformalary arkaly täzil bayramyny giňden belleýärsiňiz. Gurban bayramynda zanyny satyn almaga gysylýarsyňyz diýip halka ýüzlenýärler. Bu videolar adamlara negativ täsir ýetirýär. Diýip Azatlygyň söhbetde aýtdy. Onuň sözlerine görä adamlar öz aralaryny gurrun edip gör, bularyň gurruny bizinkiden üýtgeşik bolýar-da. Ýa-da janlysy geçmeýän bir mal jellawynyň malyny satmakçy bolýandyr diýerler. Azatlyk bilen söhbetde bolan blogger öz eden wagtyny diňe gowy niýetden uralanlygyny öňe sürdi. Menem Gurban bayramyny bellemeli diýip video ýazgy çekip TikTok tahypamda paýlaşdym. Emma men ol videomy ýurdun içindäki döwlet işgärleri üçin çekmedim. Men daşary ýurtlarda zähmet çekip hojalygyna Amerikan dollaryny urajanlara öýüňize pul uradyp gurbanlyk belläň diýip çekdim. Diýip blogger Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Azatlygyň bir söhbetdeşi Gurban bayramynyň soň çykan täzil bayramçylygy bilen deňelmegini geň görenligini, ilat arasynda onuň biraz başga mazmunynyň bardygyny belledi. Täzil bayramçylygynda işleýän adamlaryň 2 aýlygy ýygyderli berilip halka täzil bayramyny bellemek üçin gowy mümkinçilik döredilýär. Emma häzir bilim edaralaryna we beýleki edara kärhanalara işgärleriň aýlyklary hem geçirilmeýär. Diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy aýtdy. Adamlaryň bayramçylyk madasyny gaçyrýan ýene bir mesele bolsa, Türkmenistanyny çözülmez kyn bolan nagd pul kynçylygy bolup görnýär. Şu günler plastik kartynda aýlyk haklary bolan adamlar banklara aýlanyp plastik kartlaryndaky pullaryny nagdlaşdyrmakda uly kynçylyk çekärler. Haýsy-da bir bankomatda pul bar bolsa, onuň öňünde uly nowatlary döreýär. Ýöne nowata duran adamlaryň hemmesine pul ýetmän, uzaga çekmän gutarýar. Diýip Azatlygyň söhbetdeşi bank işgärleriniň pulu utaran bankomatlara soň täzeden pul salmaýanlygyny, köp adamyň lap geç bolup ýitiren wagtyna gynanyp gidýänligini gurrun berdi. Ilatyň ýene bir nägileligi bolsa, Türkmenistanyny adat bolan mejburluk bilen bagly. Edara kärhanalarda 50 manatdan pul çöpläp işgärleri gurbanlyk çykdyjysyna mejbur edýärler. Aýlyklaryny nagdlaşdyryp bilmedik işgärler edara bermeli 50 manady garz alyp edara başlyklaryna tapşyrýarlar. Edara başlyklary gurbanlygy toýulan malyň ýetimler öýüne berilejekdigini aýdýarlar. Ýöne bu pul ýygnamagyň bir usuly diýsek de bolýar. Sebäbi goýun alynsa hem bir goýun alynýar. Diýip ýagdaýy gowy bolýan çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä 100 adamly edarada her işgärden ýygnalýan 50 manada 2-3 mal satyn alyp bolýar. Ýöne bir malyň hem alynjagy belli däl diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Şu gün Mart ýetinden gelen habara görä, Gurban bayramynyň 1-nji gününden başlap bayram alynyň etrap bazaryny gerekli ady gönümleriniň äklisi gymmatlady. Bazardaky bakçy we ady gönümleriniň bahalaryny bir gün öňkü bahalar bilen deňeşdirsek, 23 manatlyk tugy häzir 35 manat, 2 manatlyk käşir häzir 6 manat, 20 manatlyk ýağ häzir 22 manat, 5 manatlyk pomidor häzir 9-10 manat, 8 manatlyk hyýar häzir 12-13 manat, 6 manatlyk soğan bolsa häzir 13-14 manat diýip habarçymyz aýtdy. Ol et önümleriniň bahasynyň 10 manat ýokarlananyny aýdýar. Adamlaryň ýüzlerinden gar ýagýar. Bazıra adyk satyn almagy baran adamlar bu bolşy bolanok. Halka bähwitli ýekiji zat görmedik. Biz Serdar Berdimuhammedow prezident saýlanynda ondan umydymyz başgady. Halka tereder diýip umyd etdik. Emma hiç zat üýtgemedi. Diýip bazara gelen alyjy aýtdy. Aşgabatdaky habarçymyzyň şu gün beren maglumatyna görä, paýtagyt bazarlarynyňky adyk karytlarynyň bahasy iň azyndan 30-40 göterim gymmatlady.
Lewaply pensionerler pensiya pullarynyň şu aýda ýene-de gejikdirilendigini bilip galdylar. Gündogor tewtinde ýaşaýan pensionerler 2 aýdan bäri pensiya pullaryny wagtynda alyp bilmän kösenýärler. Adatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan pensionerleriň sözlerine görä olaryň hasaplaryna döwlet tarapyndan geçirilýän pul may aýyndan bäri gejikdirilip gelýär. Vilayatyň ähli taraplaryna 2025-nji ýyldan bäri pensiýalar her aýyň başynda, ýagny 1-2 aralygyna wagtyny berilýärdi. Ýöne may aýynda men pensiýamy diňe 13-nji aldym. Inni iýun aýy boldy. Entegem pensiýam geçmedi. Dip Türkmenawatly pensioner ýagdaýyny näýilelik bilen beýan etdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan pensionerler Türkmenawatda we vilayatyň dürli etraplarynda ýaşaýarlar. Däne etrabyndan pensioner geçen aýda pensiýasynyň maýyň 2-nji ýarymynda gelenligini gurrun berdi. May aýynda pensiýam gejikdi, diňe 19-nda alyp bildim diýip ýaşur aýtdy. Ahal we Mary vilayatlaryndaky çeşmeler bolsa öz ýaşaýan ýerlerinde ýaşullaryň pensiýalarynyň gejikdirilmegi bilen bagly ýagdaýyň bolmanlygyny aýdarlar. Mary vilayatynda ýaşaýan pensioner şeýle gurrun berdi. Meniň agam Lewapda ýaşaýar. Ol may aýynyň 4-nde jaň edip pensiýasynyň Heniz bank kartyna geçirilmändigini aýtdy. Emma men Maryda ýaşaýaryn we iýa maýyň birinde pensiýamy aldym. Dip Marly ýaşul aýtdy. Lewaply pensionerler iýun aýynyň 6-sy we 9-y aralygynda bellenýän Gurban bayramynyň öňü tirasynda ýüze çykan bu kynçylygyň bayramçylygy kadaly bellemäge päsgelçilik bolandygyny belleýärler. Iýun aýynda pensiýa gejikse bayramy nädip bellärs. Onsuzam bayramçylyk günlerini bazarda harytlar hasam gymmatlaýar. Dip Türkmenawatly pensioner aýtdy. Adatlyk bilen gürrüňdeş bolan käbir pensionerleri aladalandyrýan ýene bir mesele olaryň daşary ýurda gidýän halatlarynda pensiýalarynyň tölenilmeginiň wagtlaýyn togtadylmagyna degişli. Türkmenawat şäherinde ýaşaýan bir pensioner şeýle gurrun berdi. 2025-nji ýyldan başlap daşary ýurda gitjek bolan pensioner hökmany ýagdaýda pensiýa idarasyna baryp, haýsy ýurda we näme üçin gidýändigini hemde haçan dolanjakdygyny beýan etmeli. Şonuň ýalyda daşary ýurtda kaň pensiýa bank kartyna geçmeýär diýärler. Dip daşary ýurda syýagata gidip gelmegi planlaşdyrýan pensioner ýerli resmiýetiň özüne beren jogaby barada gurrun berdi. Türkmenawatly pensionerler daşary ýurda giden halatynda pensiýasynyň wagtlaýyn togtadyljagyny özlerine aýdan resmiýetlerden munyň sebäplerini soranlarynda şeýle jogap alypdyr. Pensiýa idarasynyň işgärleri pensiýanyň diňe eýdi tarapyndan ulanylmalydygyny düşündirýärler. Beýle manysy düzünleri hiç kim düşünüp bilen ok. Dip Türkmenawatly pensioner aýtdy. Türkmenawatyň sosial üçinçilik edaralaryna resmi görnüşde kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmady. Emma şäheriň häkimet edaralarynyň birindäki çeşme anonimlik şertinde bu maglumatlary Azatlyga tasdiklady. Türkmenistanda pensiýalaryň möçberi şu ýylyň başynda 10% ýokurlandy. Emma ýaşullar ellerine alýan pulunyň ören uzypsyz galýanlygyny we durmuş harajatlaryna ýetmeýänligini aýdarlar. Türkmen mediasyna görä ýurt 2025-nji ýylyň 1-nji ýanwar başlap pensiýalaryň iň pes mukdaryny keskitlemek üçin 550 manat, resmi kurs boýunça 157 Amerikan dollary möçberdäki sanlar ulanylýar. Emma iş ýüzünde resmi taýdan minimal diýilip keskitlenen pensiýalaryň hatda bu jypsyz mukdaryny alyp bilmeýän pensionerleriň sany köp. Azatlyk bilen gürleşen Türkmenistanly pensionerleriň käbiri pensiýalarynyň aýda 220 manatdan geçmeýänligini gurrun berdiler. Bu resmi kurs boýunça 62,8 Amerikan dollarynyň gara bazaryň kursu boýunça 11 dollardan geçmeýär. Newt gaza baý ýurdun hökümetiniň öz ýaşullaryna berýän pensiýasy hatda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda hem iň pes bolmagyna galýar. Lewapda soňky wagtda pensiýa haklarynyň gejikdirilmeginiň sebäbi türkmen resmiýetleri tarapyndan şu gezek hem düşündirilmedi. Döwlet mediasy ýurtda izli geçirilýän köpçülikliň çärelere gatnaşdyrylýan we halkyň adyndan prezidenti alkyş aýdýan bezemen ýaşullary görkezýär. Emma ýylatyň gardaşan gatlagynyň durmuş problemalaryny 30 ýyla golay wagt bäri düýpden gozgaman gelýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 6-njy iýunda ýurdun bir näçe tewtine garşy amala aşyrylan Russiýanyň giň gerimli hüjümini berk ýazgyrdy. Russiýa öz häsiýetini ütgetmeýär. Şäherlere we gündelik ýaşaýysy garşy edilen ýene bir giň gerimli zarba diýip Zelenski aýtdy. Ol bu hüjümde 400-den gowrak dronnyň
we 40 töwürgi raketanyň, sol tanda balistik raketalaryň ulanýandygyny aýtdy. Zelenskiň sözlerine görä, hüjümde 49 adam yaralandy. Ýöne olaryň sanynyň artmagy mümkin. Ukrainanyň döwlet adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň Telegramda beren maglumatyna görä, adından 4 adam sol tanda hüjüm wagty yerli ýaşaýjylara himayet beren 3 ýangyn söndürüji, ýagny Pavla Yezor, Danila Skadin we Andriy Remeniy helak boldy. Zelenski halkara jemgyýetçiligini etatanym Amerika bilen Ýewropany has aýgytly çäreleri görmäge çagyrdy. Kimde kim basys etmän urusda adamlaryň öldürilmegine wagt mümkinçiligini berýän bolsa, bu şäreklik bolýandyr diýip olunykdy. Biz aýgytly hereket etmeli diýip Zelenski sözüne goşdy. Kiýewiň häkimi Vitaliy Klitschko'nyň 6-njy iýunda ýerden beren maglumatyna görä, gizeki raketa we dron zarbasy netijesinde 4 adam öldü, azyndan 20 adam yaralandy. Paýtagtda 4 adamyň ölümi tasdiklandy. Bir näçe ýerde gözleg we halat edis isleri dowam edýär diýip Klitschko Telegramda ýazdy. Bir näçe saatlap dowam eden güýçli hüjümüň dowamında ganyly raketalar we kamikadze dronlary ulanyldy. Kiýew şäheriniň harby administrasiýasynyň başlygy Timur Tkachenko şäheriň gündogur böleginde ýerleşýän köp gatly ýaşaýyş saýynyň ýokarky gatlaryna dronlaryň degendigini we ýanganyň ýüze çykandygyny aýtdy. Ukrainanyň harby howa güýçleriniň berýän maglumatyna görä, şähere dronlar we kalibr kysymly ganyly raketalary bilen zarba urulypdyr. Amerikanyň prezidenti Donald Trump 4-nji iýunda eden çykysynda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň Ukrainanyň Rus harby aerodromlaryna garşy eden garasylmadyk dron hüjümine jogap berjekdigini özüne duýdurandygyny aýdypdy. Sol hüjümde Russiýanyň onlarça uzak ağırlığı uçyan bombalaýjy uçoruny zeper etipdi.